Türkmenistanda marşировkalar başlandy. 20-nji oktýabrda bellenilýän Garaşsylyk bayramyna gabatlanyp geçiriljek bayramçylyk çäherlerini idara kärhanalaryň işgärleri, ýokary kujalarynyň talipleri eýýäm häzirden taýýarlyk görüp başladylar. Bu tinlayan görnüşleriňizde paýtagtyň ozalky lokomotiv häzirki Dağdan stadionunda Türkmenistanlylar 20-nji oktýabrda ýurdun etaty meýdançasynda geçiriljek paradda içek hereketlerini irinsiz gaýtalap stadionyň bir çetinden beýleki çetine ýöreýärler. Marşировka gatnaýan adamlar dürli sinhron hereketleri öwrenýärler. Bir adam ýaly bolup ýürüýüş etmek, ýa-da tans elementlerini öwrenmek bu çäre gatnaşyjylaryň etaty borçlary. Geçen ýyllarda bolşaýaly bu çäre ýürüýti bellenilen adam mikrofon arkaly rejissýorluk edýär. Onuň marşировka gatnaşyjylaryň üstüne sesine bat berip, gyýgyrýan pursatlaryny hem finlata bolýar. Şok geleceğim mekan yanına barsan ne? Etaty bayramçylygy selini ýene bir ýarym aý bardygyna garamazdan marşировka çekilen adamlar dinç günlerinden başga her gün saat 16:00-dan ta 18:30 çelini taýýarlyk çäherlerini hukman baraýmaly. Bu görnüşlerden hem aýan bolşýaly, ýürüýti bellenilen adamlar ellerindäki sanawyna görä marşировka kimin gelip, kimin gelmedigine gözükçülük edýärler. Marşировkalary 7-nji ýaşlardan başlap ýaşy ortadan agan adamlara çelini mejburi gatnaşdyrylýar. Munyň netijesinde bu taýýarlyk çäherlerine çekilenleriň oňoýsuz ýagdaýlar bilen ýüzbe-ýüz bolýandygy aýdylýar. Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Atçylowa marşировkalardan köp çağıly ineleriň has beter kösönýändigine aýdýar. Marşировkalaryň başlanmagy bilen oňa idara kärhanalardan gatnaşmaly bolýan inan masalalara belli bir derejede kynçylyklar görýän de barada inalar aýdýarlar. İşahat gutaranan soňam marşировka dowam edýär. Marşировkadan çykyp öýüňe barýan saň bir näçe wagt geçýär. Akşam naharyň wagtynda taýýarlap bolanok. Mektep ýaşy okuwçylaryna tapaklaryna taýýarlyklaryna göz gulak bolmaga wagt galmaýar diýilýär. Häzirki geçirilen marşировkalar Garaşsylyk bayramy münasibetli döwlet ýol wasatynyň gatnaşmagyna geçiriljek bayramçylyk çäherlerine taýýarlykdyr. Mundan başga da oktýabr aýynda Garaşsylyk bayramy münasibetli ýurt boýunça dürli görnüşli, dürli derejedäki köp sany köpçülikli çäherler geçiriler. Bu çäreleriň hem döwlet idara kärhanalarynyň işgärleriniň ýokary we orta okuwçylarynyň studentleri okuwçylarynyň gatnaşmaklaryna geçiriljekdigi aýdylýar.